75-nji ýyllarda şol ýurtga gelip düşdim. Gelin bolup. Men kelgende kaynanam bilen kaynatam bar idi. Alar da meniki bek irtegine gelip ülenişkenler idi. Аны да урлап алып келгендер. Аны da urlap alıp gelgenler idi. Anlar meni urlap alıp çıktılar. Evet ittirip gine. Men kelgençike şol men kelgesden indi mulla alıp çıktılar. Nikah okuttular. Irte bilen munsa yapıp kirttiler. Tagın işedik. Men kelgenden soň indi mani kömür ettim. Big ýakşy gyna kömür etdik. Allaha şeker, semýam big ýakşy buldular. Kaynanam da kaynatam da kızlar ornunda tuttular. Kanygeçlerim bar idi, kanysinillerim bar. Alar meni ülüp yarattılar. Big ýakşy ýeşedik. Anlar kelimni alıp ketdi ulum. Üzübüz kunapda idik. Şolay gurlap üzübüz kunapda idik. Nide ulyanda men ketgançyka indi. Alıp ketganlar idi kelimni. Irim barıp aldy diňe ulum ülendi diýip. Şolay ettirip anarga diňe munsalar ýagyp. Kürşilerim kirtkenler, tuganlarım kirtkenler. Anlar biz ketdik. Anlar irte bilen kızalaryny alıp çykdyk. Şolay. Şunday haller idi bizim wagtda. Üç bugun siz bu yurtta yaşayansız, üç bugun hem Üç bugun. üç kilin de üç kızla uğurlap alıp kayttılar. Etsi bizne de urlap alıp kayttılar. Etsi bizne de şunday zaman idi. Şunday zaman gelektik. Anlar indi meni hazır yeşlerge üzgetirlik gitti. Yeşleri biz bunu ülendirdik. Anı evet ittirip zakunny toýlap, nikahlap, matur ittirip ülendirdik. Sizin alıp kaytaş bitinde Hımar abi 5 ay gına yaşayansız da. Daha 5 ay gına yaşadık da soldatka gitti. Soldatka gitgesden kız taptım. Kızımны kürege otpuskadan kire eýlenip kaytty. Anlar indi bitirip kaytdy da bir malay alıp kayttyk. Bu şey almadık da. Bir ýakşy Allaha şeker, Allah'ın tawfikli buldular. Allah'ın rahmeti ýoksun üzlerine. Kızım ulyanda işli, ulum meni Kürşä awulda işli. Şolay ettirip bik matur gyna ýaşap ýatabys. Iki vunugum, bir vunuçkyn.